bir karar devletimiň täze ýamyň kalkmasy döwründe Türkmen halkynyň milli lider Kahraman Arkadaýly Kahraman Serdaryň ýolbaşçylygyna edebi mirasymyzy toplamakly, edebi mirasymyzy öwrenmekle giň mümkinçilikler açyldy. Şeýle şahirlerimizin biri Balkanyň şygyr pelwany Bayram Şahirdir. Halklar edebiýaty bilen baha berilýär. Beýik halkyň edebiýatyny beýik bolýar. Edebiýat adama ruhy gollaw berýär, adama güýç kuwat berýär. Ýöne şol kämil edebiýaty kemale getirmäge de ustat gerek bolýar. Indi bizim görünmeýän usadymyz 19-njy asyryň ahyrlaryna, 20-nji asyryň başlaryna ýaşan Bayram Şahir. Adamlaryň ömrü akyp barýan suw misaly. Käbirler barlygyny bildirmän, durmuşyň deňinden sessiz, üýsiz geçip gidýän bolsalar, käbirler bolsa suwuň baran ýerini bagy boşallygy öwrüşýärli, özünden soňky nesillere de köplük miras kaldyrýarlar diýen parakatly jümle Türkmen edebiýatymyzyň wekilleriniň biri bolan Bayram Şahira onuň döredçiligine de değişli bolsa gerek. Bayram Şahiryň adyny ebedileşdirmek barada ulu tagallalar eden, bizim mektebimizde Şahiryň adyny takmak barada esas hyzmatlar bitiren bizim müdirimiz Cebel şäherçesiniň 8-nji orta mektebiň müdiri Ahmad Qardiýew şeýle de Türkmen dili edebiyat mugallimaty Mäti we Aman Taltanyň hyzmatlary uludur. Bayram Şahiryň dogulanynyň 120 ýyllygy münasibetli 1991-nji ýylda halkyň islegleri göz tutulup, onuň Türkmen edebiýatyna goşan nazarda alınıp, Balkan welaýatynyň merkezi kitapxanasyna, Balkan welaýatynyň Cebel şäherçesiniň esas köçeleriniň birine, şeýle de Balkan welaýatynyň Balkanaga şäheriniň Cebel şäherçesiniň 8-nji orta mektebi Bayram Şahiryň ady dakylýar. 1991-nji ýylda mektebimizde ady dakylandan soň şol gün bayramçylyk tabarasy Cebel şäherçesiniň 8-nji orta mektebine giňden bellen geçildi. Bu bayramçylyk çäresinde Türkmenistan halk ýazgylary Ýylgy Durdiýew, Atamurat Atabaýew, Şahir Wenan, Nurwezel Goýew dagalary şeýle hem Cebel şäherçesiniň rahmetkeş ilaty gatnaşyp şol dawara ulu bayramçylyk hukmyny giňden bellen geçildi. Şeýle mene de Allah berdi orastagan ýygnan maglumatlaryň 61-nji ýylda çap edilen kitabyň üstü getirilip, ýene de 1991-nji ýylda Bayram Şahiryň taýlanan eserleri täzeden çap edilýär. Bayram Şahir halk şahiri. Halk şahir diýilende diňe bir döredçilik bilen meşgullanan, goşgy düzen adamlar dälle halkyň kalbyna, ýüregine, duýgulary, ýüregi bilen duýan, sızan adamlar bolýar we şolary aýan eden, beýan eden adamlar halk şahir bolýar. Ine Bayram Şahir hem şeýle adamlaryň birinden ol halkyň agysyny aglap bilen, begençinden paýlaşyp bilen, halkyň tarapdary bolup döwrüň sesine ses goşup bilen şahirlaryň biri bolupdyr. Şoň üçin onuň goşgulary, onuň döredçiligi halkyň aňyna çalk ýatda galypdyr, aýdylypdyr. Halk onu söýüpdir. Bayram Şahiryň ömrü we döredçiligi hakynda onuň eserleri ýazan goşgularyny toplamakda esasy öňjeli iş bitiren edebiýat alim filologiýa ýylymlarynyň kandidaty Allaberdi Orataganypdyr. Allaberdi Orataganyp barada Şahir Meretgul Garry şeýle bellek geçýär. Allaberdi aýlanyp owa geçdi de düşüp Balkan iline kä hazarda ýüzsedi. Ýadamany bilmedi, köp işleri bitirdi, miras toplamakda öňjeli iş bitirdi, öz goşgy setirlerini bellek geçýär. Allaberdi Orastaganyp bir näçe ýyllaryň dowamynda şu Bayram Şahiryň döredçiligi, ömür ýolu barada bir näçe Türkmen edebiýatynyň görnükli wekilleri bilen şeýle de o gelip şu Cebel şäherçesine oňgoýlaryna ýaşan raýatlar, halk adamlar bilen birlikde şu Bayram Şahir barada bir näçe maglumatlar toplaýar. Şoň esasynda da ilkinji gezek 1961-nji ýylda şu Bayram Şahiryň ady bilen Allaberdi Orastaganyp Bayram Şahir adly kitaby çapdan çykýan. Bu kitapda esasan Bayram Şahiryň döredçiligi, ömür ýolu barada giňişligini gurrun berilýär. Şeýle de Allaberdi Orastaganypyň ýygnan maglumatlary toplanan maglumatlar esasında ýygnan goşgulary
bilen bağlanışykda ýene-de 1961-nji ýylda Bayram Şahyryň saýlanan eserler atly goşgular ýygynmasy ilkinji gedek çapdan çykdy. Şu 1961-nji ýylda Bayram Şahyra bagşlanýan Allah berdi Orastagan çap eden kitaplar esasında da halk arasında umuman bir Bayram Şahyra bolan aýratyn gıdıklanma artyp başlaýar. Bayram Şahyra baradaki az köp maglumatlar şol 1961-nji 67-68-nji ýyllar içinde bir näçe gadet jurnallarda makalalar çap edilýär. Umuman halkyň arasynda bir halk şahyry Bayram Şahyra öwrenmäge bolan aýratyn hujuly öz artyp başlaýar. Türkmen edebiýatynyň taryhynda Bayram Mämedogly halk arasynda bolsa Bayram Şahyr diýilip atlandyrylan edebiýatymyzyň bu wekili 19-20-nji asyryň tepkilerine ýaşap geçen halk wekilleriniň biridir. Edebiýaty öwrenjileriň şol wagtyň özünde de Türkmen edebiýatymyzyň görnükli wekilleriniň biri bolan Atabawşutowyň bellemegine görä Şahyr döredjilik ýoluna 16 ýaşynda başlapdyr. Ol asal edeb mirasy bize ýadyýarlyk galdyran bolsa, Şahyryň döredjiligi özüniň janr babatda da, tematik babatda da köp taraplaýyny bilen tapaklanýar. Sebäbi Şahyryň döredjiligine şygyrlaryň dörtleme, muamma, elegiýa, aýçyk häsiýetli görnüşlerine duş gelmek bolýar. Şol wagtyň özünde de Şahyr watançylyk, gahrymançylyk, söýgi, ahlak, durmuş temalary ýüzlenýän goşgularda ustatlyk bilen ýazmagy başladyr. Onuň şol Şahyr özüniň goşgularyna esasan nerelerde ýaşarlygy barada ýa-da nämelerle meşgullananlygy barada köp maglumatlar berýär. Şahyryň esasan goşgulary kesipkär bagatda durmuş barada, onuň tebigaty wasfedýän goşgulary şol döwrüň bir hal ýagdaýyny beýan edýän şoğurlaram köp duş gelýär. Şahyryň döredjiligine siňdiren pikirleri diňe goşuk getirlerine galman biziň güllerimize aýdym görüşüne gelip ýetipdir. Şahyryň öz gol ýazmalary ýok. Onuň şygyrlarynyň esasy bölegi halkyň diline ýazylyp alypdyr. Edil, Mätäç Şahyryň döredjiliginiň biziň güllerimize haly bagşynyň üstü bilen gelip ýetişi ýaly Bayram Şahyryň döredjiligi de oglany şäherçämizden bolan bagşymyz Serdar Nefesow Bayram Şahyryň goşgularyny aýdym görnüşine aýtmak bilen gelip ýetipdir. Bayram Şahyr diýilende ilk bilen Balkan naglary gözüňe gelýär. Täbi dağlarna diýerler balkan, muňkurdurana at takan dışı ötüp ýa-da ýakyn nurlar dökür bulutdur diýip aýdyp geçýär Bayram Şahyr öz şoğurlaryna. Bayram Şahyr 1971-nji ýylda Balkan nagynyň eteğindäki Garajyk çeşmesiniň boýunda dünýä ýenýär. Ömrüniň esasy bölegini Bayram Şahyr Balkan naglarynyň eteklerine, Jebel şäherçetine, Oğlary şäherçetine, şeýle-de Daşarbat, Şügöýýaly çeşmeleriň boýlaryna geçirýär. Şahyryň ýaşlyk ýyllary, 70-nji ýyllary esasan raýat bolşy döwrüne gawat gelýär, garyp çarwa maşgalasyna ýaşaýar, özüniň günüzörany şol baýlaryň hyzmatynda bolmak bolan işini etmek bilen geçirýär. Halkyň ýaşaýyş durmuşyny öwrenýär. Şeýle-de ol oturşyklarda halk döredjiligini değişli wakalar aýdyp halk köpçüligini özüne çekmegi başarýar. Bayram Şahyr diňe bir döredjilik isi bilen goşgu dökmek bilen çäklenen ok. Şol bir babatda onuň bir näçe sorta sözleri halkyň arasynda aýdylyp gelýär. Halk ony gyzgyn garşy alýar. Ol sorta sözler edil Bayram Şahyryň öz durmuşyna degişli bolsa-da ol beýleki adamlar üçin terbiýe mektebi bolup durýar. Onuň ýaragy galamy däli dili bolupdyr. Sebäbi Bayram Şahyr gabat gelen zadyna derrew şonu jogap bermäni, bada jogap bermäni başaran adam bolupdyr da, şonuň üçin onuň dili ýitip häkimli adam bolan sonuň onuň Şahyryň degişmelerini, zatlaryny halklaryň arasynda müdümi galypdyr. Ine şol degişmelerden meselem getirsek diýeýiller. Sözümde duydum Molaýsa diýen degişmesi, ýani şorta sözü halkyň arasynda meşhurlyk adamdyr. Bir gün o wadaşlaryň biri diýe Bayram Şahyry
Muman Bayram Şahir bilen köpçülik adamlaryň arasyna gelip öňünjüň bolan soň aýtypdyr. Men diýipdir 100 batman tuýma ölenipdir, toý etsem ogluma ýörsem ýetermi kädipdir da 100 batmanyň kän zat. Osan adamlarım bayba sen 100 batman toyun dine bir 20 öýli toy 20 öýli owaňa del tutuş kully türkmenin ögünmede ýudumlaryna 100 batman toyun bilen etdirşen Bayram Şahir şoň ögünjüňligini halamana aýtypdyr da sen sözüňde 100 batman toýuň molaýsa has bolardy diýip jogap beripdir diýe. Ya bolmasa içagyryň emi ine şular ýalyk şorta sözler bar da meselem diye bir günniye Bayram Şahir'in içi ağırıp yatan eken ölen kapıdan giren kempir aýdypdyr sen yapmaly daşyndan netdir diye. Bayram Şahir'in şu mahal azyk yatansaň diýipdir manyň daşyndan yapmaly lälle içinden çörüçük yapsaň as bolar diýipdir da. Ine şular ýalyk Bayram Şahir degişme häsiýetli aýdan goşgulary nime şorta sözleri hasam kän onuň her bir döredüçiliginiň goşgularynyň hemmesiniň aňarsyna giden bir waka ýaty, giden bir bolan bolup geçen wagtlar wakalar ýaty-da. Şoň üçin Bayram Şahir halk gyzgyn garşy alypdyr. Bayram Şahiryň goşgulary aýdyşyk esasynda bolup öz döwründe ýaşap geçen döwürde başga adamlar bilen ýa-da şahirlerden aýdyşyk ahangynda bolup geçýär. Bayram Şahiryň esasy şol has ýaş döwürlerinde oğlum şäherçiligiň şartlaryna ýaşan Serdar Başy bilen tanışýar. Serdar Başy Bayram Şahira döwrüni türkmen edebiýatynyň görnükli wakilleri Maktum Ulyň, Keminäniň, Molla Nefesiň şygyrlaryny olaryň edebiýaty bilen tanışdyrýar. Bayram Şahiryň Serdar Başy bilen birlikde çoň aýdýan, öwredýän goşgularynyň esasynda aýdymlarynyň gurulmarynyň esasynda da başçylykda meşgul bolup başlaýar. Bayram Şahiryň goşgularynyň esasy bölegi aýdym edilmem häzirki döwürde diýenden aýdylýar. Meselе häzirki döwürde Bayram Şahir'in nebereleri, onun aktıkları, çavurlukları Cebel şäherçämizde ýaşap rahmet çekýärler. Men şu Bayram Şahir ve kakım. Men o aktığı. 1871-nji ýyl doğulýar, 1948-nji ýyl aradan çykýar. Bizim indi eşden gurulmamız bilýär zadymyz biz o wagtda ýok. Şol wagtda bize aýdardylar, şeýle kakı ataqlan men Bayram Şahir. Ondan sonra bize bir gurulum gelerlerine ýaşully bayramaga ay bir degişegen şahir bolan şolar ýaly öýde bir adam käçirip bir atly bolan adam diýip köp adamy ýygnap öýdi şolar ýaly bir ýagtlar geçirýän eken. Köp zatlarda da bir torna hawara degişip bir aýdym aýtýar eken. Boş. Bayram Şahiryň aktygy bir aktygy golçmak bolýanmaty da. Şon bilen bile rahmet çekdim. Bile käýe işleşdim. Bayram Şahiryň aktygy bilen. Şu mektepde bile rahmet çekdik. Mehmet Kalit, Amirat yazmışım. Maşat Kalit, Osmanlı'da da adı Maşat Kalit, Osmanlı. Bayram Şahiryň aktygy şon bilen kent mektepde bile rahmet çekdim. Köp zatlary, köp goşgulary, zatlary şonuň qazaqatynyň adı bolan üçin köp zatlary bize öwretip şonuň tälimanlykda öwrenip. Şu goşguda ne amana birde ýarymda bir ýatsaýdyn. Bayramaga näme öz ýatydan ýagdaýlaryň hakynda gurulum geldiň men ýagdaýym men aýsam siz diňlen diýipdir. Onuň goşgularyndan bir azyşyk ýaly bilen Arajydan çykyp salsam bir jaý, bakyratly jaýym bolýardy. Hiçem aqalaw işlem ýokçaý, ýerden şpara derim bolýardy diýip. Ay bana da gülüşüp hoş bolup ay sen bunu oňardyň bayramaga. Şolar ýaly bir şahirler köp bolsun. Arabada geçsin diýip ýanky hoş ýankylar aýtypdylar. Bayram Şahir öz döwrüniň kynçylykly ykdysady şertlerine garamazdan balkon topragyny, onuň belent daglaryny, merdany halkyny, bedewatlaryny uluguju bilen wasp etipdir.
Durmuşa ımtılış, yaşayışa umit töretken poeziya edebiýatda hakyky poeziya hataplanýar. Ondan sonra inni bilýän zadım şkol ine mektep buna atlar naktılı, Bayram Şahyryň atlakyny köçelerine nakyldy. Bir de ýarynda onu bilýän o Bayram Şahyr köçesinde özünde oturdum, sotada ýaşadym. Ondan soň bäri göçdüm. Indi sotada garryby hemme zadyma şu ýerde ýerleşýär. Doğulmma şu ýerde menden kiçileri. Şu ýerde ýaşap. Onun ýene de bir aýratyn bellemeli zatdan biri we şu garaşdyrdaky beterip Türkmenistan bir de wagt atpyrady mekan milli wagtandyrlan ýylymyzda şu Bayram Şahyryň doglan günüň 155 ýylynyň gawat gelmegi bir hoşgul gidýär. Sebäbi Bayram Şahyr ýaşlyk ýyllaryna özüniň ömrüniň dowamyna atçylyga aýratyn ähmiýet beren, teýsçilik bilen meşgullanan, şoň bilen baglanyşyklar Bayram Şahyryň gaýrat, onuň gaýrygynyň meläniň ýaly bir giden şu videolar baradaky şoğurlaram ba Ýene bir oň ýaky aýdyrlazy Bayram Şahyr aýdyr şu distany düzüdür. Kim tapylar şu dünýede hezedin. Köýmek üçin döräpdir enede gara wagtym uýanmyrmyň gülbermiň diýip. Bir inni sawar getireni bir aşlyk döwür bolupdyr bir nemer. Bir garny aç bir garny dok ýerde-de. Onuň şonu bir şu yakaylar aydiyada ne şu zaman düşünürler adamlar diyor. Şu vakti bırakayım ortada. Ne her wagtda bir mektep okuwçylarynyň arasynda Bayram Şahyryň ömrü we döredçiliğini değişli, çıkışları, onun goşgularyna diýilen aýdym saýlary, geçirilýän mektep derejesinde geçirilýän bayramçylyk çärelemizde mektep okuwçylaryny şeýleýän mugallimlaryny tarapyndan uly höweslen ýerine ýetirilýär. Ýa-da bir nemede çok bilýän zady aýdy. Köp wagtary ýaşalar aýdyp geçdi. Öňler şondan bir gaýramaçan aňyrýar bilýär. Ýa-da aňyrsyn men gördüm bilemek. Ýa-da Bayram Şahyr garakynda ýerlendi. ne şu mektebimiň adyny götürýänligi üçin Bayram Şahyra aýratyn bir üns ähmiýet berip özümiziň her bir geçirýän türlü görmüşli medeni köpçülik çärelerimizde de Bayram Şahyryň şoğurlaryna döredilen aýdymlary okuwçylarymyz uly höweslen ýerine ýetirýärler-de. Sebäbi Bayram Şahyryň şoğurlaryna watançylyk, onuň edep terbiýe bilen baglanyşykly köp gurrunlar berilýär. Esasan aýdylýan zatlaryň bir gönü maniyede, däl göçme maniyede aýdylanydy. Hat ähmiýetli terbiýeçilik ähmiýetiniň ýokary bolmagan bir aýratyn bellemeli zatdan biri. Häzirki wagtda Bayram Şahyryň ady ebedileşdirilýär. Mektepde mugallimler tarapyndan Bayram Şahyryň goşgulary, çağalary, okuwçylary öwredilýär. Mektep okuw maksatnamasyna Bayram Şahyryň şaglabylar burgutlary atly goşguty girdildi. Bulam eýem Şahyra bolan uly hormatdan nişan, Şahyra bolan uly sylykdan nişan. Häzirki wagtda Bayram Şahyr adyna 8-nji orta mektep Jebel Şekerçetine Bayram Şahyryň adyny götürýär. Jebel Şekerçetine köçäň ady Bayram Şahyryň adyny götürýär. Bu bolsa Bayram Şahyra goýulýan hormatyň iň uly nişanlarynyň biri bolup durýar. Häzir kakymy Siriyarlı, Siriyalı kär, sağ olsun adamlara, minnettar özüm şuları, görseler çağları çiğneyim, el kaldırsı, bayram ağı kurulmayı, sağlık mı, otuyun olmayı, yine şuları yani. Kağır verse de yine köp sağ olsun prezidentilmede de şuları yani, alıp arayan işler için, şular yani yine yaşlıları ayağına, terliğine kaldırıp oyunduruyan için, şulan aydıp, şulan koşusunu dinleyenler için köp minnettar, Tağlayan kazın göreceği kavu olsun prezidentimizin de. Özümizin günlük okuw sapaklarymyzda da giňden peýdalanýar. Sebäbi Şahyryň islendik temalardaky ýalan goşgulary, mysal üçin tebigaty watp edýän ýa bolmasa gözel tebigaty, haýwanlar barada goşgular bar. Bularna mysal üçin biologiýa derslerine ulanylýan bolsa türkmen dili edebiýat dersine Şahyryň islendik goşgusyny ýa bolmasa günlük geçirilýän sınıf sagatlaryna Şahyryň terbiýeçilik ähmiýetli watançylyk bagatdaky goşgularyny
öwredip olary okuwçylara bir gurrun berip düşündirip şolaryň bir ahmiýeti, aýdylynjak bolýan zat barady, gençligiň gurrun berilýär. Bayram Şahyr okuw gollanmalaryna şeýle-de umum bilim beren orta mekdepleriň okuw maksatnamasyna girdildi. Häzirki wagtda türkmen halkynyň bir esasy halk şahyrlarynyň biri Bayram Şahyr 8-nji sınıflarda türkmen edebiýaty dersinden 19-20 asryň türkmen edebiýaty babynda şu Bayram Şahyr barady. Aýratyn bir yer berilip öwrenilip geçilýär. Bayram Şahyr'ın doğumuna başlap albom döretdim. Albom döretip şonun ömrü döretçiligi barady. Suratlar yerleştirdik. Onun yalan koşulary, zatları barady. Alboma yerleştirdim. Hem şonu tapapda köp ýerde peýda bolýar. Sağlyk araşdyrmamyň 35 ýyllarynyň bellenilýän günlerinde Bayram Şahyryň 155 ýyllygyna bagyşlanyp mekdebimizde açyk kaplar güni geçirildi. Yine şol açyk kaplar gününde de mektep derejesinde aýdym sağly çykyşlar, açyk tapaklar, serwetçilik açyk faatlary ornaldy. Bu dabaral çäre Balkanava şäheriniň mekteplerinden muallimler gelip gatnaşdylar. Şahyryň ömrü we döretçiligi baradaky taýýarlanan çykyşlaryna tomaşa etdiler. Şeýle hem açyk tapaklar ornalyp biň gerimde şol çäre dabaraly ýagdaýda mektep derejesinde belläp geçildi. Şeýle-de Bayram Şahyryň adyny dakylmanyň bizim mektebimizde 35 ýyllygynyň bolmagy bir aýratyn tötenleýin zatlar halkymyza toýlaryň goşaşydan gelýärligini aňladýar. Bizim muallimler işlemäge, öğretmäge, şeýle edebi mirasmy öwrenmekle giň mümkinçilikler açyp beren türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadagy Gahrman Ferdarymyza öz minnetdarlygymyzy bildirýär. Olaryň işleri mundan meýleýän prowaçlyklary beslensin. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwri türkmeniň ruhy dünýäsiniň, onuň söz sungatynyň wekilleriniň döredijliginiň öwrenilip ebedileşdirilmeli döwri. Bizi şeýle ajaýyp döwürde ýaşadýan türkmen edebiýatynyň wekilleriniň öňüne baş egip söz sungatyna uly sarpa goýýan Gahrman Arkadaly Gahrman Ferdarymyzyň belent başlary aman, işleri üstünliklere rowan bolsun. Bir de şunýaly ägirtlemeli söz ustadlarymyzy döredijligini ýaşlara öwretmäge giň mümkinçilikler döredip beren Gahrman Arkadaly Gahrman Ferdarymyza çäksiz minnetdarlygymyzy bildirýär. Gahrman Gahrman Ferdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Türkmen edebiýatynyň görnükli wekillerini, ýazyjy şahyrlaryny ýazyjy şahyrlaryny öwrenmäge, öwretmäge, olar giňden ýaýratmaga, şeýle-de olaryň atlaryny ebedileşdirmäge giň mümkinçilikler döredip berýän Gahrman Arkadaly Gahrman Ferdarymyza özümiziň çäksiz minnetdarlygymyzy bildirýär. Olaryň janlary, sag başlary tek il ýurt dähmeti, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerinde rowajlara ýar bolsun.